Gurbanuly Berdimuhammedow 25-nji noýabrda Balkan sewtine sapar edip Balkanabadda gurulan täze mescidiň açylyşyna gatnaşdy. Türkmen Döwlet Habar Gullugy prezidentiň mescidi täze awtulaw sowgat berip öl galam hakyndan sadaka berenligini, milli däpleriň köpürek wagt edilmegini tawsyranlygyny habar berýär. Emma habarda täze awtulawyň haýsy hasapdan sowgat berilenligi, mescidiň gurulşynyň bahasy anyklaşdyrylmaýar. Yerli gurulşçular tarapyndan gurulan 2 gatly binada bir wada 3000 adamy namaz okumagy şert töredildi. Mescidiň timari işlerini mermer, granit, agazyň gymmat görnüşleri ulanyrly diýip habarda edilýär. Şeýle-de Nesir mescidiň minaralarynyň her biriniň boyunyň 63 metri, gümmözniň beýikliginiň 40 metri deňdigini, onuň apdalyna 1500 orunluk sadaka jaýynyň, 50 orunluk mehmanhananyň we awtodurulganyň gödeňine tutulanlygyny belliýär. Döwlet başçylygyny alkyşlamaga bagyşlanan nowatdaky dawara Türkmenistanyň din adatlygy boýunça boyun alan halkara borçlaryny ýerine ýetirmegine edilýän çağırışlaryň has ýygymlaşan wagtyna gabat geldi. Türkmenistanyň garaşsyzlyk ýyllarynyň başynda başlanan mescit gurulşlary soňky ýyllarda ýurtda dören ykdysat çökünlüğün barha çuňlaşýan şertlerini täzeden alınıp göteriligi kynçylar bu ýagdaýa Berdimuhammedowyň halk arasynda peselen awraýynyň dini wagt nesihatlar bilen dikeldiriljek bolmagy hökmüne garaýarlar. Masal üçin 2009-njy ýylda marda ulanmaga berilen mescide Gurbanuly Haji mescid diýen ad takyldy we ol soň 2015-nji ýylda Daşowuzda, 2018-nji ýylda Aşgabatda, şu ýyl Lewapda açylan mescidlerde prezidentiň şahsiýetini yalan öwgüler bilen mukaddesleşdirmek synanşygynyň görüllüsini görkezdi diýip synçylar aýdýar. Ýurtdaky ykdysady kynçylyklaryň çuňlaşmagy bilen türkmen häkimetleri din wekillerini dogamly azyk gytçylygy barada çykýan habarlary inkar etmek, ilatyň bol elin ýaşaýanlygyny anandyrmak wagtlaryna, Adatlyk radiosynyň maglumatlaryna ananmazlyga çağırmakda hem ulanýarlar we bu tejribe soňra ýurtda ýok diýilen pandemiýanyň öňüne almak üçin dakynmaly ýüz maskalarynyň ähmiýetini düşündirmekde hem peýdal tapyldy. Türkmenistan din adatlygy boýunça aýratyn alady döredýän ýurtlaryň biri bolmagyna garamazdan döwletiň wahhabist bolmakda guman edilýänleri zor bilen ara geçirmek, raýatlaryň sakkalyny zor bilen syrmak ýaly wajdan adatlygyny ters gelýän zoňtor hereketleri barada adatlygyň çap eden maglumatlaryna hiç bir düşündiriş bermeýär. Ýöne bellemeleri 2017-nji ýylda Balkan welaýatynyň käbir imamlary Tewitdäki madar daşlarynyň ýüzündäki suratlara garşy görüşip, olary aýyrtmak ýa şekillen arasalamak kampaniýasyna başlanyna adatlygyň beren maglumatlary yerli imamlaryň vandalizm, ýakynçylyk niýetleriniň başa barmalygyna alyp geldi. Oslo'da dini habarlar çap edýän Forum 18 habar gullugynyň redaktory Felix Körliňiň pikirçe türkmen häkimetleri dini Yehova şaýatlaryny we beýleki dini alyklarda eýsem döwlet gözegçiliginden daşarda öz dini nanjyna uymaga çalışýan musulmanlar hem bir gözegçilikde saklap ilgiderli ýanaýarlar. Bu pikiri adatlyk bilen anonimlik şertinde urlaşan yerli dinler hem tasdiklady we döwlet uçurlaryny haz ziyaratlaryny gurnap häkimetleriň saýlany adamlarynyň Mekke Medine iýberilmeginiň öz ananjyna hakyky hormat goýan dinlerlaryň göwnüne yaramaýanlygyny, ýöne din ýaýran repressiýa sebäpli pikirini özünde saklaýanlygyny aýtdy. Berdimuhammedow Balkanly dinlerler bilen eden gurulmagyny İslam dininiň adamlary halallyk, insanperwerlik, päk yüreklilik ruhuny terbiýelemekde, ýagşylyga çağırmakda ul ähmiýetiniň bardygyny belledi. Emma türkmen hökümetiniň tanqyçylary ýurtdaky agyr işsizlik şertlerine urulýan we ykdysatda aýdan gümürtük kasaplanýan desgalaryň gurulşynyň arkasynda uly meçörlerdäki ogurlugyň gildenýänligini öňe sürýärler.